Assalamu alaikum dostlar, men adım Abdulrahman Türkmençina ve ümit islam hemmeliniz sağ salamasınızdır. Bugün sizin hizmetinizde bir video peş etdiğim bir kompüter texnik barada ve bu menin awalin online videom bir kompüter texnik barada ve Türkmen dilde. Bir kompüter Windows 7'de, Windows 7'nin her rakam partition ettiği bugün meselelere görkezecek. Umid ediyoruz ki hoşunuza gelir. Men bu videonun koşacak ol köp vaqtdan beri teslim ettim, ama masrufiyat ya bir yine bir sebep bolup bolon yoktu. Lekin menin bu videonun redini koy bermedim. Videonu koşamak az ansat da, lekin menin videonun redini koy bermedim. Ahirkar koşuş edip ahirkar man neticeni o anınızda görebiliyorsunuz. Gelin bir eseredele Windows 7'den rakam partition edilmiyorlar. Hoş dostlar, bismillah deb öz partition meşhur edele. Burada men kompüterimde men 2 drive'im bar. Men qancha GB men free space'im bar, ya'ni xali joyim bar. Endi şonu sizlarga o'rqajak narxim partition edilýände. Awal geling my kompüteriň üstüne. Right click edin, manage. Qanchani sabredin bu manage safa açılınca. Xoş, manage'den soň gelelim, mana bu storage'dan disk management'e click edin. Dörde bir qancha saniye wagt alar bu nemetim loading disk configuration information diyor. Xoş, mana bu ýaşy bilen görüyorsunuz, mana burada 8 GB menin hali joyum bar. Men buna bir drive goşajak. Drive goşamak için right click edin üstüne, new simple volume üstüne click edin. Soň burada next. Soň burada özüňiz intikab edin qancha GB bolsun, her qancha bolsun, men her qancha GB goşajak bolsaňyz özüňiz şonu type et goşaýaryň. Soň ondan soň next. Soň drive'ın adyny näme goýjak, diýip goýjak. Men näme goýsaňyz öz goşuňyz. Ondan soň ýene next. Burada drive'ın adyny berjek bolsaňyz özüňiz näme berjek bolsaňyz tagryr etmeň. Men hiç adyny goýjak hatda ki wagt zaýa bolmasyn. Soň finish. Mana burada 8 GB drive'ym goşalmady. Partition bolmady. Windows 7'nin bir Windows 7'de partitionlasanız bir hususiyet bar ki bu formatim özet yo hemes otomatik. Windows XP'de ba onu soň özüň format boluşyn, ýani. Hoş, men drive'ym goşaldy, bunu close edele. Mana burada auto place geldi, bunu open edele. Öyle hissat yok bunun içinde falan. Indi kompüter mana bir new alem öyle diýip goşaldy. Eger siz muny 2 drive taksim etjek bolsaňyz, ýa bir lokal seňiz 2 drive taksim etjek, gaýsy drive taksim etjek bolsaňyz, ýene disk management'e geliň. My computer'ın üstüne right click edin, manage. Bir qançany sabredin, taky bu safa açylynça. Xoş, indi gelele disk management'e. Xoş, men mana şu 8 GB'ni 2 drive taksim etjek. Siz men sırf 8 GB'ni misal berýän, siz edebiliyorsunuz özüňiziň gaýsy drive'yňyz hem taksim edebiliyorsunuz. Mun taksim etmek için üstüne right click edin, shrink volume. Shrink volume üstüne click edin, bu açyk wagtlar. Mana burada siz kança GB taksim etjäňiz böyle özüňiz type edin. Mesela men bu drive 8'e 2 taksim etjek. Mesela 4 GB goşajak. 4 GB'miz bolýar, 4000 MB. Xoş, ondan soň shrink. Ola mana burada goşaldy. 9.90 sorry 3.91 GB free space'inde munamda bir drive goşaly. New simple volume, next. Şonça 4 GB olsun, next. Adam G olsun, drive G, ondan soň next. Munun gel adam durmasın, next, finish.
Indi formatda o'týärse. Xoş, mana bundaymiz qurşaldy bilen. Xonda bunu close ediler. Mana burada autoplay geldi. Open. Ola hesap yo'q. Kompüterga ko'rsaganda mana bir drive 4 GB. Mana bulam G'miz ham 3.85 GB. Hoşça teşekkür. Mening videomu görmek için. Hoş dostlar, videonu ham gördünüz. Partitionlar ham Windows 7'de partitionlar ham ediliyor. Ham gördünüz. Umidum hoşunuza gelir dep we bilet öğrenirsiniz dep. Ve eğer sizin içinizde şundan bir kompüter texnik bilýän bar bolsa ya bir şun bir video oşumy garap teslim alıp berýän bar bolsa we oşa bilmeýän bolsa, men hyzmatyňyzda hazır berim menden soraň, men öz tarapymdan her mümkin köşeden inşallah. Hoş dostlar, indi gelecek videom için tayar bolun. Yeniden bir video koşacak, bir foldere naraqam hide ve unhide etmek barada inşallah şul golaylıkta oluşan. İnşallah şoňa çelli indiki videoma çelli sağ olun, sağlıkta yaşaň. Ve dualaryňyzda ýanyňyzda saklaň. Teşekkür.